Sakavatly Türkmen toprağına giňden bellenýän Gurban bayramynyň ikinji gününiň gowy motorjy toý çäreleri Mary vilayatyna da ýokary honatlyga beslenip bellenip geçildi. Mary vilayat häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň we vilayat medeniýet müdürläriniň birlikde guramaklygyna geçilen bayramçylyk dawratam şadlyk şowkyna beslenip göwünler götürdi. Türkmeniň Agoý binasynyň daş töwerine bagtýarlyk ruhyna beslenýän bu dawra ýylly ýaşurlar, kümüş taşly eneler, jemgyýetçilik ulamanyň wekilleri we vilayatyň bagtýar raýatlary ýer-seherden geldiler. Insan perwerligiň belent ýolagolaryny dawralanýan milli Gurban bayramy adamlaryň köňlüni peklep ýagşylyga çagyrýar. Bu gadymy bayramyň jemgyýetimizde medeni ruhy taýdan kämilleşdirmekde hemde baýlaşdyrmakda, agdyrlygyny hemde jewitligimizi puturlandyrmakda ähmeti ören uludur. Toy meydançasyna gornulan bedemin Agoýlar halkymynyň şahynalyk we mihmansoýluk däwrine şoklanýardy. Bayramçylyk dawratyna toy gadanlary atylyp, milli tagamlaryň durly gönüşler taýýarlandy. Goşgortok däňäniň unundan bişirilen durly nymatlary bolsa, toy mereketine köderedildi. Ýokary goramaşylykly geçirilen bu bayramçylyk dawratyna vilayatyň Kiminada Naky döwlet drama teatranyň artistlarynyň, medeniýet we sunga dostlarynyň, meşhur estrada aýdymçylarynyň, görnükli tans toplarynyň Gurban bayramy münasibetle taýýarlan göwün motorjy döwrabap çykyşlaryna giň orun berli. Şadlyk şowkuny uly buýsunçlan ýerine ýetirilen çykyşlaryň her birine gahrman arkadamynyň we arkadaly gahrman serdarymyň watamyny ösdürmekdäki alyp barýan belent maksatly waz işleriniň wasfy Gurban bayramynyň öýel başly aýratynlyklary, halkymynyň bagtýar durmuşy, ezili ýurdumynyň ösüşli mendilleri uly goşgyna wasf edildi. Davranyň geçirilen ýerine dörejilik toparlanyň bagtýar halkymynyň agdywyligini, jewitligini, bagtýar durmuşyny, insana goýulan belent sarpany aňladýan Gurban bayramynyň milli däp desturaryny giňden beýan edýän folklor çykyşlary hasam täsir boldy. Bu ýerde görkezlen joşgyny çykyşlaryň her biri ruhy täminlen bayram bolan milli Gurban bayramyny halkymynyň goýýan hormatynyň belent nyşanyny görkezdi. Turwaşdan ýokary honatlyk häsiýetine eýe bolan dawarada vilayatyň usta turgunlarynyň arasynda türkmen göreşi ýalga, towusmak, tanap çekmek ýaly milli oýunlaryň oýnalmagy, başga sananlaryň şerno waly mukamlary, çalyp aýdymlary aýtmagy toýuň şadlyk şowkuny hassa belende götürdi. Halkymynyň milli ruhyny ýogurlan toy meydançasyna gatar tutup oturan alty ganat Agoýyň ýanyna milli lawazda giyinen ene mamalarymyz, gelin-gyzlarymyz, hünärli gollaryň miýgesi bolan haly we haly önümleriniň gülli keçeleriň, şöhratly taryhymyzy şoklanan muzey gymmatlyklarynyň ezbereli ustalaryň ihlasyndan dören milli saz guralaryň, zergälaryň ustadlyklaryny ýasan şaýtepleriniň we beýleki önümleriň baý sergisiniň gornalmagy bayramçylyga aýratyn bedeg berip, bu ýere gelenlerde ýakynly täsirler galardy. Dawratny şan adamlar halkymynyň milli däp desturaryny dikeldip, toy bayramlaryny ýokary derejede bellemäge giň mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan etdiler.